Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň bir hepde gowrak odal 6-njy oktýabrda Aşgabat ýer titremesi ady bilen taryhy giren tebigy helakçylygyň 72-nji ýyl dönümi boldy. Her ýylyň 6-njy oktýabr güni Türkmenistanyň hatyry güni bellenilýär. Onu watan hemde ar namysy üçin gurban bolan şehitler, jahan uruşyna wepat bolan eskerler hemde Aşgabat helakçylygyny aradan çykan adamlar hatyrylanýar. Dünýä türkmenleriniň bu sany 72 ýyl mundan odal 1948-nji ýylda 5-nji oktýabrdan 6-njy oktýabra geçilen ýyjy Aşgabatda bolan yer titremeni ýatlaýar. We bu helakçylyk barada şu wagt içinde jemgyýetçilige aşkar edilen hemde edilmeýän maglumatlar dogrusyna türkmen ýazgysy we Syýnçy Hudaýberdi hally bilen söhbet döşlük geçirýär. Ikinji jahan uruşynyň tamamlanmagynyň 3 ýyl soň heni jemgyýet uruşdy aldyran gerçekleriniň ýasynyň açylyp açylmanka Aşgabatyň göbegine tebigy helakçylyk boldy. Güýd gijeti milletiň böwrüne hançar bolup sanjylan bu ýara aradan geçen 7-10 ýyllykdan gowrak wagt bäri unutulmaýar. Ol helakçylyk Aşgabat yer titremesi ady bilen taryhy girdi. Onuň merkezi ýagny epicentri şäheriň 25 kilometr günorta gününe gorunna Gäwer towasynyň ilerisindäki baýyrlykda diýip Türkmen ensiklopediýasy maglumat berýär. Epicentriň raýonuny yer gabygynyň uly jaýryklary emele geldi we dağ massalarynyň uly opuruluşlary boldy. Yer titreme netijesinde guýulardaky suwuň derejesi 2 metr ýokary galdy. Yer titremeniň ojagynyň 10-15 kilometr çuňlukda bolanyny kesgitlerini 9 zonadaky iň güýçli yer titreme 600-800 kvadrat kilometr meýdan öýde üçin aldy. Käbir jaýlary hasaba almanyň Aşgabat şäheri we onuň goloýundaky obalar dolu weýran boldy diýip Türkmen ensiklopediýasy ýazýar. Häzirki wagtda Aşgabat yer titremesinden adamlaryň aňyna galan ýowdy ýatlama bolaýmasy başga bir alamaty tapmak kyn. Şu döwür üçin yer titremeniň ähli ýyllary ýok edildi. Hatda şol helakçylykdan soňky gurulan jaýlarym düýpden aýryldy. Indi köp ýerde şol jaýlaryň duran köçeleri de ýok. Helakçylygyň ýygyny ýok edip boljak eken. Ýöne helakçylygyň özüni ýok etmek adamlara başardarmy diýen sowal dörýär. Hakykaty dogry beýan edýän edebiýatlar bolsa ensiklopedik maglumatlary özüne jimleýän olmy çeşmeler el ýeterdi dursa adamlar ondan sapa galýar diýip ýazyjy Hudaýberdi hally helakçylyk hem jemgyýet atly Aşgabat yer titremesine bagyşlan makalasyny ýazýar. Hudaýberdi, siziň Aşgabat yer titremesi barada helakçylyk hem jemgyýet atly bir makalaňyz bar. Şu makaladan ugur alyp şeýlerek bir sorag bilen başlasym gelýär. Aşgabat yer titremesi barada biz nämeleri bilýäris, nämeleri bilmeýäris? Bir ýerde biziň bilýän wagtlarymyz az, sebäbi umumy maglumatlary bilýäs, ensiklopediýa, Türkmen ensiklopediýasyna giren maglumatlary şeýlede belli adamlaryň ýatlamalarını bilýäs. Şunun artyk bir bilýän wagtymyz ýok ýöne. Şol öz döwründe men öň Sowet edebiýaty jurnalynda işleýärdim. Indi ol Garagum jurnaly boldy. Şonu bir harby gullukçy türkmen ýöne ýazan işi rus diline Aşgabat yer titremesi barada bir uly bolýazma getirdi. Şonuň çap edilmegini sorady. Ýöne onu çap etmediler. Şo döwürlerde Sowet döwründe näme üçindir gadagandy. Şo zatlar aýdylmaýardy. Ondan soňky döwürde de adamlar näme dargady, gitdi, köp zatlar ýetip gitdi. Şonuň üçin şol mesele ýeterlik ünüs berilmedi. Eger men pikirimçe Aşgabat yer titremesi diýilip ýörüýte ensiklopediýa döredilen bolsa, has gowy sebäbi ol yer titremeniň epicentri edil Aşgabatyň özünde däl. Häzirki Gäwer demir ýol durulgusynyň ilerisinde dağ tarapda. Şol ýerde bolupdyr, şol güýjüm, şol sarsgynam gaty köp ýerlere ýaýrapdyr. Hatda Gökdepe herdene çenli duýulupdyr. Şoň bilen birlikde tänu şäherçesi tutuşlugyna ýer bilen ýeksan bolupdyr. Şoň üçin bol helakçylyk uly, bol helakçylykdan bir sapa galmak gerek. Onuň gaýtalanmazlygyna şert döretmek gerek. Şonuň üçin hatyra günnedime bir ýatlamak bilen ýagny gadan atarıp doga tüwür etmek bilen çäklenmän eýsem şol faktlary halka ýetirip bolsa o bolardy. Aşgabat yer titremesini ensiklopediýa maglumatlaryna görä umumy näçe adam wepat bolupdyr Hudaýberdi? Şu barada
tahqiq maglumatlar barmy? Soňky maglumatlara görä 120 000 adam ýogulupdyr diýilýär. Ýöne Niýazow bol maglumatyň has köpdüğünü aýtdy. Ýöne ol beýle bir hakykata gelenok. Sebäbi Aşgabat öň uly şäher däldi, kiçi şäherdi. Paýtagtam bolsa. Aşgabat Garawun kanaly geçenden soň şol ýerlere suwaryndan soň aýratynam 60-njy ýyllardan soň ösüp ulap başlady. Şoňa çenli Aşgabat ören kiçi şäherdi. Şoňa laýyklykda ol 120 000 adam bolsun ýa-da onun az bolsun, gep onda däl. Gep şol pidada, gep şeýle tebigi hadisanyň bolýanlygynda. Türkmenler üçin bir tanış ýazyjy bar, ol Vladimir Yan diýerler oňa. Çingiz Han romanynyň awtory, ol eser türkmen diline terjime edildi. Ýalňyşmasam 2 gerek çapdan çykdy şol roman, şoň üçin ony türkmenler gowy tanýarlar. Şol Vladimir Yan asly Yugoslav, ýagny Balkan ýarmadasyndan bolan Slavyan ýazyjysy. Geçen asyryň başynda Aşgabatda bolupdyr, işläpdir, hem türkmenler bilen görüşipdir, tanyşypdyr. Şonuň aýtmagyna görä şo döwürlerde, ýagny Padşah Russiýasy döwründe Aşgabatda diňe bir gatly jaýlar gurulýar eken. Şu ýerde ýer ýa diýip aýdylýar eken. Şol görüldüden uğur alınsa gowalardy. Sebäbi ol helakçilik bir adamyň başyna ýetende dolu helakçilik. Onuň adam başyna ýetmezligi üçin görüşmek gerek. Aşgabat şäheri, Aşgabatyň duran ýeri, Aşgabat owasy, owaldan ahyra ýer ýarmanyň episentrlerinden biri bolup gelipdir. Soňky edep 24-nji ýylda ol ýerde agyr ýer titreme bolupdyr. 48-nji ýylda biz okuyan döwrümizde 67-nji ýylda şeýle ýer titreme boldy. Jaýlar jaýrly biz okudyk. Şu wagt sagat 10 ýerler töweregdi. Gaçyp daşaryk çykdyk. Ol gaýtalanyp dur, onsoň diňe bir Aşgabat däl, şol soňky döwürde ýurdun öňkü prezidenti Niýazow indi gaýdyp Türkmenistanda ýer uranma bolmaz diýip söz berdi millete. Şoň ýerlerinden gadynjykda yer urandy. Gadynjykda da şeýle helakçylyk boldy. Şoň üçin ol bir tebigi bela, ol belany adam pidasy bilen däl-de eýsem şonuň ýetirýän ziýany bilen ölçülse gowy bolardy. Milletiň başyna ýenýän umumy helakçylyklar halk hakydatyny, jemgyýetiň umum aňyny nähili täsir edýär? Helakçylyk jemgyýeti jewizleşdirýärmi Hudaýberda? Belli bir derejede jewizleşdirýär. Beýleki bir tarapdan şolar ýaly helakçylykdan ideologiýa serişdeleri peýdalanyp bilýärler. Meselem, şol argynçylyk artsa ýurdun arasynda şeýle helakçylyk bolýar diýen ýaly. Ýa-da bolmasa ol ideologiýanyň garşylykly tarapy tebigatda şeýle helakçylyk bolsa da bizim ýurdumyz şol helakçylygy ýeňip geçýär diýen ideýalar bolýar. Şol wagtlar, şol ideýalar, şol ündegler halka täsir edäjek ýaly ýöne beýle bir etmeýär, beýle bir täsir ýetirenok. Sebäbi şol yer uranma bolanda diňe bir Aşgabatda ýa Gadynjykda däl, beýleki ýurtlarda da şeýle yer uranma bolanda wagtlaryň gurulan jaýlar, şeýle pes jaýlar ýumurlýar. Esasan şeýle tebigi helakçylykdan ýene ejir çekýän iň garyp gatlyk bolup galýar. Garyp gatlyk ejir çekýär. Şonuň üçin şol edilýän işlere jemgyýetiň kontrollugy, jemgyýetiň gödegçiligi artajak ýaly ýöne ol artanok. Diýmek şeýle tebigi hadisa jemgyýetiň aňyna beýle bir ýiti täsir edip bilenok. Aşgabat yer titremesinden sapa galyp Türkmenistanyň häkimetler yer titremelere, yer öranmalaryna, tebigi helakçylyklere garşy, ýagny olaryň ýetirmegi ahmal ziýanyny minimuma düşürmek üçin nähili çäreler görýärler? Nähädir men bilenmok, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynda seismologiýa bölümi bar, şonuň bilen birlikde de gurulýan jaýlar 9 bally yer uranmaçydamaly diýip aýdýardylar. Elbetde 9 bal diýilýäni gaçy güýçli. Oňa o gurulýan jaýlar çydajakmy, çydamajakmy ýöne şeýle laboratoriýanyň bardygy aýdylýardy. Onuň hatda şol laboratoriýanyň men ýerdedigini bilenmok, ýöne şeýle laboratoriýa bar. Şo ýerde jaý gurup, şoňa şol güýçdäki farsygyny berýärler, hem şonuň
şydamlydygyny ýa-da şydamsızdygyny kesgitleýärler diýilen gurrunlar bardy. Şoň bilen birlikde soňky döwürde gurulan 60-njy ýyllarda gurulan jaýlarda nähilem bolsa şol ýerlenmä hötde geler ýaly şäherler göz öňünde tutulýardy. Iň bolmanda şol aýdylýardy. Ýöne soňky döwürde şol ünsden düşdi. Aýratynam köp gatly jaýlar gurulyp başlanynda. Öň başga wagtda 60-njy ýyllarda 3 gatly jaýlar gurulýardy. Soňra 4 gat bolup başlady. Soňky ýyllarda garaşdyrlykdan soňky ýyllarda ol has artdy, has jaýlar has eýgelip başlady. Şol beýik jaýlar ýerlenmä kötde geljekmi? Ýa-da bolmasa şol beýik jaýlar näçe barlyk ýerlenmä kötde geljek? Ol mesele jemgyýet üçin açyk däl, ýagny aýdyn däl. Şu arada hökümet resmileri jemgyýete halka maglumat beren oklar. Aşgabat ýer titremesi ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň döwründe ýurdun media we metbugy serişdelerini köplenç onuň maşgala agzalarynyň ýasyny tutmak ýaly gepleşikler bilen ýatlanýardy Hudaýberdi. Elbetde ýatlanýardy, şonuň bilen birlikde de ona bagşlanyp ýadygärligim döredildi bir ene şagany ýokary götürip dur. Hamana ol Burhan Sultan Ece bolmaly, Niýazowyň ejesi ol öz terdendi geljekki prezident boljak çagatyny helakçilikden halas edip ýokary götüripdir. Aşakda bolsa ýer uranýa. Şular ýaly ýadygärlik gurulýy. Umuman ol köp aýdylýardy, köp diýilýärdi. Ýöne gynansalar bol helakçilikde ölen diňe bir Niýazowyň ejesi ýa-da dogan däl köp adam öldü. Pidalar gaty köp boldy. Şol pidalar barada bir umumlukda ýadygärlik öretmek meselesi meniň pikirimçe başa barmady. Şol döwürde emtek Türkmenistan garaşdyrlygyny Almanka şeýle ýadygärligi gurmaly diýilen karar kabul edildi. Konkurs uglan edildi. Şonuň konkursyň netijeleri, ýa-da konkursa gatnaşýan eserleriň sergisi guruldy. Öňkü Karl Marx kitaphanasynda ýa-da prezident köşküniň garşysyndaky öňkü kitaphananyň içinde men baryp gördüm. Ýöne bir göze ýakymly iş görmedim men şolaryň arasynda. Ähilisi bir gatyr gadaply bir ýagny gyşaryp duran beton, ýykylyp barýan beton, şolar ýaly bir nähilidir bir mazmuny baý bolan bir adama şula bolaýyp bir diýdirýän maketi ýagny edilen işi görmedim. Şoň bilen birlikde şondan soň şol konkurs ahirinde netijesi tamamlandy. Hiç kim ýeňiçi bolmady. Şol ýadygärligi gurmaly diýilen ideýa da bir öz-özünden ýatyk galdy. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.